Güzeran dep nirden türke gelirler, çağı doğman otir juwan gelirler, dünýäň keypin çekkä haram yegeller, birigip açalyň ýoly dogollar. Uzak däldi gattap dursa uçoklar, kimlik berilýärdi ýokdy gaçaklar, ýsyýatdan çykdy ýylja guçoklaň, birleşip açalyň ýoly dogollar. Mert ýetler şirin jan ayamaz, wagty boldy çağalarymyz tanamaz, paswortlarymyz hiç zada yaramaz, birleşip açalyň ýoly dogollar. Türk ili dogonmy düşmanmy bilmen, ýöne minnetini çekýär kimleň, bu zatlaň barynyň sebäbi şondan, görüşip açalyň ýoly dogollar. Gol uzatsak eger birege, haramylar deşik tapmaz girere, gorku dälde mertlik salyp ýürege, söwüşip açalyň ýoly dogollar. Kim näme gazandyk geleni bäri, ýitireniň sanasaň bolanok ýary, bagyra basmak üçin mehriballary, mert durup açalyň ýoly dogollar. Yüzlerçämiz baky goýdy başyny, kim diňledi zaryn akan ýaşyny, ötürdük ýazyny ençe gyşyny, dirikak açalyň ýoly dogollar.